Bağışlamagyň güzawy. Muallim tapakda okuwçylara şerit teklip edýär. Okuwçylar, siziň bilen bir durmuş tejribesini geçireliňmi? Awa geçirelim muallim. Awa. Ýaşy. Onda men näme buyursam etjekdiňize söz berin. Eder muallim, eder. Ertiremmeňiz bir torbanyň içine 5 kilogram yer almasyny salyp getirin. Ey mol näme diýjek bolka? Bilmedim däre, menem näme düşünmän gaýdyma, ertir ýöräýmese. Ertesi gün ýerden. Getirdiňizmi çağalar? Inni bolsa şu wagda çenni bağışlatyňyz gelmedik adamlaryň her biri üçin bir yer almasy çykaryň. Şol adamlaryň her biriniň adyny bir yer almasyna ýazyp torbaňyza salyň. Şeýle yerine ýetirdiňizmi okuwçylar? Okuwçylardan käbiri torbasyna bir kuş sanyny yer almasyny salypdy. Käbirler bolsa torbasyny doldurypdy. Hawa indi näme etmeli? Awa näme dediň muallim? Bir hepdelep nire gitseňiz, şu torbalar ýanyňyzda götürin. Ýataňyzda ýanyňyza alyp ýatyň. Awtowda münüňizde de ýanyňyza alyň. Hatda mektepde käňidem partaňyň üstünde bolsun. Gysgaça aýtsak, şu torbalar mydama ýanyňyzda götürin. Bir hepdeden soň Muallim bu torbalarymı dama götürüp gelmek ören kıyın. Molum yer almalar çüýrap portap başlady. Adamlara mağa geýirgen teredýä. Hem ýerdik hem gaterwet ýadydyk. Gördüňizmi çağalar? Siz adamları bağışlaman özüňizi gynýasyňyz. Öz ruhuňyza agyr ýük ýükleýäsiňiz. Siz bağışlamagy başgalaryna sowa tökmünde garaýasyňyz. Emma bağışlamak bizim öz özümüze edýän sowgadymyzdyr.